Assalamu alaikum, mehman iyileşler. Edi tomaşaçılar. Türkmenova tele yayılımının qadırlı müştokları. Siz üçün yine de fazlasına fazlası atlı 70'imizin tədə fani yayılıma çıktı. Halkara paraxaçılık bu ananışmak yılına biz sizin her birinize berkşan sağlık, maşgala ozoklarına avatlık tüysürükten ardı ediyat. Türkmen halkını şeyli atuda vatanına, paraxat durmuştu, toylu zamanada yaşadıyan, bize ehli babatta görüllü mektebi olup duran, Sungotumuzun hak kovanları, Türkmen halkının milli lideri, Kahraman Arkadağımızın, yurt baştonumuz Arkadağlı Kahraman serdarımızın canlarının sağ ömürlerinin uzak bolmağını, tutuyan tutumlu işlerinin hem işe rivaj almağını tüysürükten ardıulap, Türkmenova tele yayılımına, fazlasına fazlası qatlı getmişimizin tədə siz üçün yayılıma veriyat. Mehman iyileşler, getmişimizin geçen fani tomaş eden morsanız, yurdumuzun zekinli vaxşıları öz hoş ovadı bilen ovadan aydınları size yeterdiler. Saçları şamar hatıyla Aygıdadın aydayda canım Işında bulur ben divana Getmişimizin bu fanının mihmanı kim ka? Gelin onu sahnamda çağıralım. Maktak getmişimize hoş geldin abi. Sağ olun. Ne saadatına saadaşı qatlı aydım sal deyin jarış getmişimizden bu gedek mihmanı hükümüne sizi çağırdık. Silap geleniniz üçün köp sağ olsun aydiyat dörözülük toparmadan adından. Yine bir yürü ardı ulanı iyileşmede yetirden olan getmişimiz sizi xötte şuar kal devam ederiz. O Kemal, ülkülen gepleşinde çağıranız üçün köp sağ olun. Bir yaşlara Türkmen milli aydımsa sonotumuzu dünyaya aymağa şeyle ulu mümkünçülükleri döredip beriyan Kahraman Arkadağlı Kahraman serdarımızın canları sağ olsun, tutlayan tutumlu işler elmide ama rivaj alsın. Maktak köp sağ ol ardı ulanı hasıl olsun. Elbette bu yılım bize ehli babatta görüllü mektep olup duran Kahraman Arkadağlı Kahraman serdarımızın sayesinde halkara paraxatçılık ve ananışmak kirleyip ıglan edildi. Elbette şeyle şanlı senede bizim size tədə üstünlüklerin yar olmağını arzu ediyaz. Bir gepleşge başlamak haq, ovadan aydım iyileşmede yetirip berden, onun gepleşimiz söhbeti şu arkalı, sorular arkalı devam eder. Başlasın. Dünyam hovasından dem alıp yörkem Dünyam hovasından dem alıp yörkem Başvaylığım can sağlıktan ayırma Ahuda ayda olup gün yaşıp durma Din düştünün şu barlıktan ayırma Ahuda ayda olup gün yaşıp durma Vaktinin şu barlıktan ayırma Toy yazımda ağlamalı gülmeli Toy yazımda ağlamalı gülmeli Ağır günü bozuk girmeli Gerek olsa cananıp can vermeli Sarsmalı anam doğunumdan ayırma Gerek olsa cananıp can vermeli Sarsmalı anam doğunumdan ayırma Arif vaktim duman etme yolumu Arif vaktim duman etme yolumu Barlı vaktim kurşun eylep elimi Temiz sakla kurduğumun törünü İlişimle avraydan ayırma Temiz sakla kurduğumun törünü İlişimle avraydan ayırma
Kalbimda pesiyle yeni deryalı, şirin dilli sever yardan ayırma. Aramda yolunu yitirir yali, aramda yolunu yitirir yali, varlığımı konup oturur yali. Halalık yolumu yeridir yali, garibili balalamdan ayırma. Halalık yolumu yeridir yali, varlığımda balalamdan ayırma. İyisini abraydan ayırma. Yılın dörtpasına 12 ayda Ramazan yerler ayın yaşadın. İnadi oranına yerin yüzünü, Şam-ı Şerif yerler zayın yaşadın. İnadi oranına yerin yüzünü, Şam-ı Şerif yerler zayın yaşadın. Karga kuş yanaşmalı beyik bağlarda, gülsün bilbil sayran sağlarda. Yerin arkasına geniş dağlarda, ajdarha iyeler zavun yaşadın. Yerin arkasına geniş dağlarda, ajdarha iyeler zavun yaşadın. Elin yese ardığı etsin tuhana, akıl hayran bolar ey beyle divana. Yürek didir bolur ey hem de garzana, namada bağış etse payın yaşadın. Yürek didir bolur ey hem de garzana, namarda bağış etse payın yaşadın. Maktumulu budur anı amanı, yağışını ağladı ey koyur yamana. Kardeşleri yüzüne kimin canana, ruva görmediler cayın yaşadın. Kardeşleri yüzüne kimin canana, ruva görmediler cayın yaşadın. Ramazan yerler ayın yaşadın. Maksat yerine yetirip beren aydymlyk üçin köp sag bolun. Owanyň belent bolsun.
Mehman ileşler edi tomaşaçylar biz Türkmen Wagty ýaýlymyna saada şygatly gepleşime dowam edýäs. Gepleşimede ne bolsa maksat Türkmençilikde şeýle bir aýtgyba bijala olan aglamady. Gepleşimeden geçen sany tomaşa eden bolsaň, Seyit Kultulegenow şeýle de Goşmurat Atajeýew gatnaşdy. Olaň öňüne de biz bija goýupdyk, dörjülük toparmadan taýýarlan bijalaryny. Ne şo bijalar siziň öňüňizde dur. Bu bijalaryň içinde görünýär nämadan? Dörjülük toparmada gorkadan näler? Ne bijalar bilen tanış etsem, şu bijalaryň içinde 4 san bija bar. Birine dost soňunlyk aýdymma. Birine Türkmen halk aýdymma. Birine de sen öz dörjülüňi degişi ýa-da öz ýerine ýetiren aýdymlaryňy degişi aýdymma. Bir bija bolsa boş. Indi näder bir bijany çekýän, efiňden haýsy bija çyksa, şol aýdym ýerine ýetirip bermeli. Dost soňunlyk aýdym çyksa, ýerine ýetirerdiňa. Başaryndan näme ýetirip berer? Belki gepleşmeden geçenge de sany gatnaşan aýdymçylarymyzyňa nesibetinden öz aýdym çykdy. Belki senkiden hem şol aýdym çykar. Birden boş bija çyksa, biz size ýene bir mümkinçilikler ödüp ikinji bijany çekmäni ruhsat berýäs. Taýin bolsa maksat bir bijany çeksen. Boş bija çykdy. Indi ikinji bijany çekýäs. Indi gorkul bijalarmy? Gorkory ýalatdy, o ýerine ýetiren aýdymlaňa. 3 tan bija bar. Nesibäňdäki. Mehman ileşler. Biz men bilbedem zok. Maksadyň özi öňündäki bijany çekdi. Bijany içinde näme? Türkmen halk aýdymy. Türkmen halk aýdymy. Indi sen istenlik Türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirip berme. Näle aýdym ýerine ýetirjek? Bizim mahally palarmyzdan miras kalan bir tämen gelinçäm diýip görüp şadysanyň. Şol aýdym ýerine ýetirmekçi. Türkmen halk aýdymy başarlymdan ýerine ýetirip bereň. Mehman ileşler, edi tomaşaçylar, Türkmen Wagty ýaýlymyna saada şygatly gepleşigimizde bijala aýdymdan Maksat Hojaberdiýew Türkmen halk aýdym çykdy. Siz üçin Maksat Hojaberdiýew ýerine ýetirýär, diňläň diýin jalyň, lezzet alyň. Maksat siz bolsa sahnamda çagyrýas. Başlasın. Gözüm alemnin hini vücana gözüm alemnin hani vücana Toyşanını tutun temin gelişem Bir haberi verin ağa sultana Dursun gurrunla temin gelişem Sigiller temin gelinçem temin gelinçem haraptır, haraptır, iş haraptır.
Şoğun kadir subhanın gayret minip algamir her yana kalbim her yana Şigitler temin gelinsen, gelinsen, temin gelinsen, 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 ay. Indi makta gepleşemeden geçen tane tomaş etdiňiz mi? Awa. Tomaş etdiň. Gören bolsaň gepleşemede bir näçe sahypalar bolýar, o sorawlar bolýar, tymsallar bolýar, tapmaçalar bolýar, bijele aýdymlar bolýar. Illeşermez bilen sanylgamy üstü bilen ara gatnaşykda bolýas. Ine biz gepleşiň her sahypany etemde tanıştyrarys. Gepleşemeden bir sahypada halan eserlerim, saýlan eserlerim diýip atlanýar. Ýagny bu sahypa nähili biz size düşünürsek bir näçe kitaplarda, aýdymlarda, durmuşda käbir sözler bolýar. Adamyň aňyna galýar. Mesela şunu özüňizden bir näçe aýdymlar ýerine ýetirýäňiz diýene, käbir aýdymyň käbir sözi ýadynda galýardy, durmuşda gezip berkeňem şo sözi gaýtalap berken. Ne bilem size äder şon ýalyk bir iki tane jümle aýdýas, şolary öz tesvirleňiz, öz pikirleňiz nähili. Şolary illeşemde ýetireňiz, elbetde illeşemedem biziň 05 00 gaýtga telefon belgimizde öz tesvirlerini, pikirlerini ýazarlar. Ona size ýetirjek ilkinji jümlämiz. İlki bilen hasyl etmek isleýän arzularyň näme şonu kesgitle diýe. Şu jümle siz nähili tesvir bererdiňiz? Ýene bir gezek gaýtalaýyn. İlki bilen hasyl etmek isleýän arzuwuň näme şonu kesgitle. Şol jümleň özüm aýdýar da ilki şo arzuw etmäkäň haýsy arzuw etmeli. Ol arzuw kän bolýar da adam arzuwsuz bolmaýar da şoň üçin bir öz durmuşyňa özüňe degişli, özüňe münasip zat arzuw etmäni başarmagam gerekde. Ine sen arzuwlaryň hasyl bolup gelýärmi ýa hasyl bolmadyk arzuwlaryň barmy? Hasyl bolup gelýänlerim bar, inni bolmallaryň bar. Ýöne umuman men öz arzuwymdan şeýle bir kanagatlylar. Hasyl bolýan arzuwlym şeýle bir gowy. Onu bize mundan beýlegem arzuwlaryň hasyl bolup, o üstünlükleň ýar bolmagyny arzuw edýäs. Indiki jümlänem size ýetirýäs. Bir şowsuzlukdan başga bir şowsuzlyga anamyňy ahlasyny ýitirmän geçip bilmek hem üstünlükdir diýe. Olam dogry. Ol bara men öz düşünjem. Şolam bir mertlik mikadiýan, şol ýanky bir şowsuz bolan işin şondan bir ruhuň düşüp bir ýa gaýtmak däl, hasda şoňa öňe gitmek, güýç bermek. Şol islenip aýal adam bolsun, erkek adam bolsun, şoňa güýç we şoň mertligini wasuut etýän kadiýan mene. Sizin pikiriňiz şeýle. Mehman ýeşler sizem Maktat Hojaberdiýewiň pikiri bilen tesvirler bilen alalaşýan bolsaňyz, elbetde biziň 05 00 gaýtga telefon belgimizde öz pikirlerinizi ýollap bilýäňiz. Maktat size indiki ýetirjek jümlämiz. Beýikligiň möhüm esbaplarynyň biri durmuş mektebinde hemişe okuwçydyň unutmazlyk diýe. Elmydam öwrünip ýaşamaly. Hiç wagt hiç bir zadyň aňyrsyna ýetip bolmaýar. Doğru düşünjem. Ol bir sunmatda bolsun, başarnykda bolsun, ukuyupda bolsun, bir islenip zatda durmuşda hiç wagt hiç zadyň aňyrsyna ýetip bolmaýar. Doğru aýdýarsyň. Indi bizem sen bu tesvirleň bilen, pikirleň bilen alalaşýas.
Beren jogaplan, elbette bu jogaplar bu sen öz pikirleň. Sana sağ olsun aýdýas, gepleşimiz şu ýerine ursa hodyma toğta diýip bir owadan aýdymy ýylşamda ýetiräýli. Başlygyny ştaýda bir ussa talypalaryň, ussa şahyrlaryň döredän bize miras galan bir aýdym bar. Gözleýän başarnym bilen şonu ýerine ýetirip bereň. Onda başlysyna bize mulhawat bilen bu aýdym dinlemäne garaşýas. Mehriban ýylaşlar, eýdi tomaşaçylar, sahnamyzda Maksat Hojaberdiýew siz üçin owadan aýdym ýerine ýetirýär. Dinleň, lezzet alyň. Bir jagada dillen seni nädýär. Bir jagada dillen seni ürpetar. Gurbağlarda bitin vakti almana. Yüzüňizin görsemdi böyleýär. Şol gaýlan içinden seni gözleýär. Gurbağlarda bitin vakti almana. Yüzüňizin görsemdi böyleýär. Özümlü adam seni gözleýär. Geceden odun verip aşanlar. Teher boşlar bağdanama kalkanlar. O gıylar işi geçenler. Ardın zırap edimimi tileyen. Şol gıylan içinden seni gözleýär. Bağdaýdym ýylýan gıylar görünse. Ardym zırap edimimi tileyen. Şol gıylan içinden seni gözleýär. Men nädeýin ýürek döküp durmaýar. Yetelik dağını çekip bolmaýar. Bağdaýdym ýylýan gıylar görünse. Ardym zırap edimimi tileýär. Şol gıylan içinden seni gözleýär. Bağdaýdym ýylýan gıylar görünse. Ardym zırap edimimi tileýär. Şol gıylan içinden seni gözleýär.
esinne Yedi olur bir zemli gülüye Ödümlük avadan seni gözlüye Ağlaylar işe geçinne Yedi olur bir zemli Şol gıylam içimden seni böyleyen Üzümlük ağadan seni böyleyen Şol gıylam içimden böyleyen Maqsad köp sag bol ýerine ýetirip beren owadan aýdym üçin hoş owadyň elmede ama toy bayramlarda owadan saknalanmada ýaňlanyp dursun. Indi gepleşende tapmaçalar arkaly dowam edeli. Ýöne bir tapmaça geçmäke täze ýyla başladyk. Halkara paragatçylyk we anonsmak gelip şeýle şanly sene başladyk. Täze ýyla da täze aýdymlaryň bardyr. Täze aýdymlar getiren gepleşende ýa-da öňgerine ýetirdim bol aýdymlary. Men şu Türkmen owaly tele ýaýlymyna eslenip gepleşen ýadamda hökmany suratda bir täze aýdym getirýär. Şu gepleşiňen paýyna şeýle owadan aýdymdan birini oğlanlar bilen işledik. Başarmamdan şonu ýerine ýetirip bere. Onu bir tapmaçalary size aýdaly. Ondan soňra ýerine şo gepleşemde getiren täze aýdymdy illeşemde ýetirip berdi. Tapmaçalary naraňy aýlmakdy. Ay erwedem däl. Erwedem däl. Kynlyk çeken ýerinde kömege daýyrsa. Bale. Ýalpylladyp bezer asmany garanky gijäniň özi. Daň saz berenden görünmez agşamky asman Ay. Golaýlaýan. Eýillez. Nolýar? Ýyllady. Ýyllady. Inni kitapmaça. Pragynyň ardy ulary döwrüň belentsenasy, onuň taryp edeni budur türkmen binasy. Gözel gyýlan joşguny owazlanar käneler, sözler eller sazlaşýar, kakılanna Läleler. Anyk jogapmy? Awa, läleler. Ha, deňelýär diýip aýtdyň ha. Yo, ýene kakylmak bolan läle bolýan kady. Gözel gyýlan joşguny owazlanar käneler, sözler eller sazlaşýar, kakılanna läleler diýdiň. Jogabyň dogry. Indi insanky tapmaça ata ýurdumyzdan parahatlyk meskeni asmanyny oň nişany qanat ýaýar. Akta qynalar. Täzeden aýdymmy? Ata ýurdumyzdan parahatlyk meskeni asmanyny oň nişany qanat ýaýar. Kepderi. Anyk jogap me ütgeçem mene. Ýok. Kepderi. Ýalňyşan bolamy? Ýalňyşlama kepderi kady. Ýalňyşamak dogry jogap berdim. Muň jogaby kepderi. Ine tapmaçalar göwnüň ýaradymy? Ören o şeýle bir ütgeşip gowdatlar sebäbi biziň bu taryhymyz, mirasymyzda değişirler. Edebiyatımda değişir, şuratlar ýatlap durmak. Gaty gowdat. Bizim dörüzlük toparmyzdan taýýarlap elbetde illeşmeden göwnüne ýarar diýip gepleşmede gatnaşýan aýdymsy bagşylanmadan göwnüne ýarar diýip şular ýalak tapmaçalar taýýarladyk. Sizem bulara dogry jogap berdiňiz. Köp sag bolsun aýdýar. Illeşmede üçin bir owadan aýdym ýerine ýetirip berdiň diýjek boldum bolyn. Ýa-ni söhbetimiziň başynda öňe aýtdyň. Gepleşende bir täze aýdym getirdim diýip. Şol aýdym ýerine ýetirip berdiň. Ol aýdym ady garramajak bolýa. Yo, garramajaga bolýan menem. Ha, aýdymyň adymy? Aýdymyň ady garramajak bol. Aýdymyň ady garramajak bol. Sady, sözi, sadyny bir oğudun sağlardan bir özüm çörek oğlanlar bilen maslahatlaşıp bir hene getirdik.
Awa. Aydymyň sözlerine göre manyly. Öwüt ünlü aydym. Şonu bir oglanlar bilen işledik, başarmamyzdan bir näme halkymyza ýetirip bereri. Onu iyileşmeden hem gowuna yarar diýip umyd edýäs. Sizi sahnamda çağırýas. Başysyny. Täsirlenip elim jahan görkünden Täsirlenip elim jahan görkünden Dostum yaşımdan ir Vah karamacak ol Lindin alayip acayip durmuş görkünden Dostum yaşımdan ir Vah karamacak ol Lindin alayip acayip durmuş görkünden Dostum yaşımdan ir Vah karamacak ol Aşağıdan salmayın ara başına Gammusa diyanır akıl huşuma Kırka yetmen akidiptir başına Dostum yaşımdan ir Vah karamacak ol Kırka yetmen akildir başına Dostum yaşımdan ir Vah karamacak ol Hoşuvar dinlep Sası kutu gelmem Kıybilin sonlar Dostum yaşımdan ir Vah karamacak ol Sası kutu gelmem Kıybilin jemler Dostum yaşımdan ir Vah karamacak ol Almışı arkalay Yetmişi varsın Senhine osurmamı Toğunu gördüm Anan savar idi yaşa Qarradım diysen Dostum yaşımdan ir Vah karamacak ol Anan savar idi yaşa Qarradım diysen Dostum yaşımdan ir Vah karamacak ol Oğlum aydan nesihatım alana Bu dünya bak değil doğru bilinir
Vah qarramazak ol Mana tirsen sözümü çıkmadı yalana Dostum yaşımda bir vah qarramazak ol Ay dostum yaşımda bir vah qarramazak ol Hakda gepleşmeden 4-nji sahypady gahrman arkadaly gahrman serdarymyň saýasynda bize bir näçe uly mümkinçilikler döredilýär. Elbetde şolaň birem Sanul Ulgam. Bize häzir gepleşmede Sanul Ulgamdan peýdalanyp bir näçe ýylleşmede jaňa ders. Elbetde olar bilen ara gatnaşykda olaram biziň gepleşmede gatnaşarlar. Jaňa diýen ýylleşme sizi tanamaýar. Sebäbi de olar aýtmadyk siziň gelýäniňizi. Siz hem jaňa diýen ýylleşme tanamaýaňyz. Siz bir aýdym hiňlenip berersiňiz gepleşmede, jaňa diýen ýylleşmede. Eger de ol sizi sesiňizden tanasa, gepleşmede bir aýdymy ýylleşmemiz üçin ýerine ýetirip bermeli. Tanamasa da ruhdan düşmeler, gynanmalar. Gynnalar. Kıynar. Onu taýinmasaň jaňa dälmi? Jaňa. Salamu aleykum. Aleykümselam. Türkmenova tele ýaýlymyna jaňa diýär. Saatda saatlaşyp gepleşiňden SMS ýollapsyňyz. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanıştyrsaňyz. Lewap welaýatynyň jaňa diýäňiz Atajan Jumaýew şeýlerämi? Atajan gepleşmede tomaş etdiňizmi geçen sanyna? Köp sag bolun. Gepleşmede bir aýdym çygatnaşýa, oň kimligini siz bileňiz. Häzir size bir aýdym hiňlenip berer, sesinden tanasaňyz gepleşmede size bir aýdymy sowgat hökümine ýerine ýetirer. Durnumusyn uçup baryan nire qassan ýaň sen ömür nire qassan ýarsyň ömür Dursana min seni söýýän nire qassan ýaň sen ömür nire qassan ýarsyň ömür Atajan tanadyňyzmy? Ha, yine bir gedek aýtyp bermen haýş edýäňiz. Yine bir gedek gaýtalap bermen haýş edýär. Durnumusyn uçup baryan nire qassan ýaň sen ömür nire qassan ýarsyň ömür Dursana min seni söýýän nire qassan ýaň sen ömür nire qassan ýarsyň ömür Atajan tanadyňyzmy? Tana bilmediňizmi? Atajan gynansak-da biz innikilleşmede jaň atmaly bolýar. Siz bu aýdym şeň sesinden tanamadyňyz, gepleşmede gatnaşanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Sag bolun. Alo, salamu aleykum. Bir Türkmenova tele ýaýlymyna saatda gepleşiňden jaňa diýär, SMS ýollapsyňyz. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanıştyrsaňyz. Men Balkan welaýatyny Gumdaq şäherinde Sapar Şeýhun. Şeýhun gepleşmeden geçen sanyna tomaş etdiňizmi? Ne gepleşmeden şerti şeýlerek, häzir gepleşmede gatnaşýan bir dekinli bagşymyz bar, size bir aýdym hiňlenip berer. Eger de sesinden tanasaňyz da siz üçin gepleşmede bir aýdym ýerine ýetirip berer. Eger de sesinden tanamasaňyz sizden ötünç soraýar, biz indikilleşmede jaň atmaly bolýar. Ha, özüňiz de aýdýaňyzmy? Onda biz size kıyın bolmaz mukadiyan bu aýdym üçin sesini dinläp görňäni. Durnumusyn uçup baryan nire qassan ýaň sen nire qassan ýarsyň ömür Dursana min seni söýýän nire qassan ýaň sen ömür nire qassan ýarsyň ömür Şeýhun. Aýdym şeň adyny sorajak. Onda tuwalama aýdym, deňin aýtdyň.
Maksat Hocaverdiýew. Maksat Hocaverdiýew. Anyk jogabyňmy? Taw. Belki başga bir aýdymçy Maksat Hocaverdiýewiň aýdymy nerine ýetirýänler? Ýok. Anyk jogabyň. Taw. Seň beren jogabyň dogry Jeyhun. Köp sag bol. 70-de gatnaşanyň üçin Maksat Hocaverdiýew ýaýlymda siz üçin bir owadan aýdymy ýerine ýetirýär. Diňläň diýin jalan. Boýra sağ olun. Sag bolun. İki sany ýyleşmede jaň etdik. Birisi gynansak da tanamady. Beýleki ýyleşmedem tugulam söz bilen deňine aýdym aýtdy. Ruştaýda ýyleşmede aýtjak ardy ulanyň bar bolsa, şonu ýetirteňiz onuň aýdyny aýdym bilen dowam edersiz. İlk ölene tuğulama Ceyhuncan o men bilen beňine aýdym ýerine ýetirdi. Men diňleýän eken Ceyhuncan ul üstünlük ardy edýänjigim. O sunut täliminde ulu üstünlüklere ýet näme sesin bady ýatmasynjy. Janyň sag bolsun. Köp sag bol. Indi bir ýyleşmede üçin owadan aýdymy ýerine ýetirmeli geldi. Sebäbi olar siziň sesiňizden tanady gepleşmeden şertem şeýlere siziň sesiňizden tanan ýyleşmede üçin bir aýdymy sadatyna sadaşgatdy gepleşmede ýerine ýetirip bermeli. Ýerine ýetirerse Baş üstüne gepleşimiň şu sahypasynda Ceyhunjygym üçin bir dogonlar barada hemem bir biziň halipalardan miras galan bir kompozitorlaryň döwreden aýdymlaryndan iýligi derlikde ýerine ýetirip berer. Ha, onu tuğulama siz iyleşşeňizden gowunlyk man 2 aýdym iyliğine ýerine ýetirip bermekçi. Onu baş üstüne bizi sahnamda çağırýas. Owadan aýdymlar bir iyleşmede ýetirseňiz. Mehman iyleşer edi tomaşçylar sadatyna sadaşgatdy gepleşmeden 4-nji sanyna sanylgy markaly bir näçe iyleşmede jaň edipdik. Elbetde olaň birse Maksat Hocaverdiýew sesinden gynansak da tanamady. İkinji iyleşmede bolsa Maksat Hocaverdiýewiň muştagy eken. Häzir bolsa ýaýlymda siz üçin zekinli bagşyma Maksat Hocaverdiýew owadan aýdymlary ýerine ýetirýär. Diňläň, diň jalyň, lezzet alyň. Oğul başta nagar sarsan yanadan Oğul başta nagar sarsan yanadan Yalkadığı güvesidir doğunlu Harfı yoktur gizimli karadan Rahatlığın havasıdır doğunlu Harfı yoktur gizimli karadan Rahatlığın havasıdır doğunlu Erkek doğun arkada kayandır Erkek doğun arkada kayandır Mehir paydan kim etmeyecek uyandır Olur barım baktın duysan şayandır Karı gözüm ovasıdır doğunlu Olur barım baktın duysan şayandır Karı gözüm ovasıdır doğunlu
Şonu verdim dovazadır doğunluğum. Bir ecin yılvarışını yatmadı. Bir ecin yılvarışını yatmadı. Bir hakan dünyasına etledir. Yazımda yaz tutuyum şadedir. Baktın taysız doğasıdır doğunluğum. Olur barım baktın duysan şayandır. Arımızın doğasıdır doğunluğum.
Maktab köp sağ ol, iyileşmeden göwnük man ýerine ýetirip beren aýdymlaň üçin hoş awadyň bady ýatmasyn. Merhaban iyileşer edi tomaşaçylar, egerde sizden biziň gepleşigimizde gatnaşmak isteseňiz, onda biziň gyýtga telefon belgimizde 0500 menem gatnaşmak isleýänip SMS belgileri ýollap bilýäňiz. Bizem gepleşigimizde innik sanlaryna size jaň eder, siz bilen ara gatnaşykda bolar. Sany ulgamyň mümkinçiliklerinden peýdalanýar. Ona maksat gepleşigimizde ahyrlap barýar. Gepleşigimizde gelip gatnaşanyňyz üçin köp sağ bolsun aýdýat. Öz adymyzdan, dörejülik toparmadan adından. Şeýle owadan aýdymlar bilen iyileşmede bize lezzet payladyň. Hemişe toy bayramlarda şular ýaly owadan ýurdumyzdan waspyny ýetirip, owadan aýdymlaň bilen iyileşmede lezzet paylamaň arzu edýäs. Sağ ol Kemal. Bir ýaşlar üçin şular ýaly owadan sahnalarda owadan aýdymlar ýerine ýetirmek üçin döretip berýän mümkinçiliklerini gahrman arkadağımda, arkadağı gahrman serdarımda köp taňry ýarkatynlarymda aýdýar. Oýlaryň janlary sağ bolsun, başlary dik bolsun, elmidama ýurt bähbetli işleri rowaj alsyn. Maktab köp sağ ol, ardy bilen hasyl bolsun. Ne gepleşmez size nähil täsir galdyrdy? Rüýt göçmeler barmy ýa? Bar gepleşik ören täsirli sahypalar bar. Ýanky tapmaçal sahypamydan bar. San ulgu markaly sahypamydan bar. Şeýle gowy täsir galdyrdy. Şeýle gowy gepleşik taýýarlapdyň. Bizel aýdym nähil boldy? Bizel aýdymam bir tolgun nurjy sahypalan bir bolýar täzädi. Näme şumal ildeşlerimi pikir edenler maksadymy hundan. Dostluk aýdymlar çykaýdy, aýdym ýerine ýetirerkä diýen bir tolgun nurjy wakalar ýa çykaryp bilýän sahypaň bereken. Aslında ýerine ýetirýän-de dostlugyny aýdymda. Başarlygymdan ýerine ýetirýän ýöne. Yani esasy öz dörejiligiňde degişçi türkmen halk aýdymlar. Şolary sevildir ýa. Onu belki gepleşmeden innik sanlaryna da ýene size istek bildirilse, bizem siz mihmançylyga çağırsak, şolarda belki siziň bijaňyzdan dostlugyny aýdym çykar, şonu ýerine ýetirip berersiňiz. Esip bolsa. Merhaban iyileşer, edi tomaşaçylar. Türkmen Wagty ýaýlymyna saadasyna saadlaşygatly gepleşmede berilen wagt hem ahyrlap barýar. Biz gepleşmeden ahyryna halkara parahatçylyk we anançmak gelini, Türkmen halkyna şeýle atuda watany, toýly durmuş peşkeş beren, bize ähli babatda görelli mektep bolup duran biziň baş halypamyz Türkmen sunugatynyň hak howannary, gahrman arkadagymyzdan ýurt başlanmaz peder ýoluny münasip dowam etdirýän arkadagy gahrman serdarymyzdan janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Merhaban iyileşer, maksat gepleşmeden ahyryna bir asly däwe eýerip owadan ýurdumyzdan ösüşlerini wasyp edýän gahrman arkadagymyzdan arkadagy gahrman serdarymyzdan alyp barýan ajaýyp işleriniň wasypyny ýetirýän bir owadan aýdym ýerine ýetirip berdiň, şoň bilen gepleşmemiz jemläýli. Başladyň. Sağ ol. Merhaban iyileşer, zekinli başymy maksat Hojaberdiýewiň ýerine ýetirmänine owadan aýdym ýaýlyma berýär, şoň bilen hem gepleşmede geçirip sorýas, ýene de ýaýlymda görüşýänçäk, hoş sag bolun. Paslımın araştır bir taraf gül diyarımda. Yağda dünyar bilin ehli paslımın araştır bir taraf gül diyarımda. Toylara ulaşıp barya bu mekanı ehli Türkmen bahtiyar. Yüreklerde arkadağın adı var, araştır bir taraf gül diyarımda. Yüreklerde arkadağın adı var, araştır bir taraf gül diyarımda.
şöhratyna, şanyna, wasfyň etsem bat, koşursun badyna. Aýdym aýdap eli